Assalamu aleykum, hormatly vatandaşlar. Eziz türkmenim. Sağman oturamsınız? Anha, sanlı cevaptan dünya tarihin təze sahipasını açar. Hemmemiz 2020 yıldan 2021 yıla tarap edim ederiz. 2020 yıl dünyada bir durgunluk yılı oldu. Bunun sebebi yılın başından sonra çenli devam edip gelen ilginç koronavirüs hastalığıdır. Geçicik virüs dünyanı duruzdu, korka büredi. Köp can pidaları oldu. Kıynansak da medisinası ösen in öňde barjy döwletler häzirem bu ilginç kesele karşı durup bilenok. Virüs köp döwletlerin ykdysadyetini sarstırdı, köpsüni düýbünden çökerdi. Dünyada köp syýasy nägilelikler, protestler oldu. Eysem bu Türkmenistan'a nähil täsir etdi. Yılın başında vatandaşlarımızın İstanbul'da zehirlenip cesetlerinin yat ilde kalmağı, sonra aprel ayında Mary Lebap elayetlerine gelen apı tupağında halkın yeke kalan gününde bu devletin ondan yüze vermegi, yurttaşında olan halkı oylanmağı, uyanmağı itekledi. Hava halk uyandı. Hareketler, öňdewarjylar, aktivistler yüze çıktı. Göreş başlandı, emma ıynandırıcı hadıysa halkın entek bu göreşe tayyar däldigini, öňdewarjylaryň bolsa siyasi taýdan pes düşünjeldigini subut etdi. Muňa hareketleriň, aktivistleriň arasyndaky töhmetler, häli bugüne çel dowam edip gelýän dawa jenjeller şaýatlygy diýe. Her bir hareketin öz yolu, maksada gidiyen anık planı olmalıdır. Emma maksat birdir. Men öňem aýtdym, ýene-de aýdýaryn. Öňdewarjylar halk üçin açyk bolun. Sebäbi men ertir sizin ikili özbäkfitiniz üçin oýnap, yüzüňizden maskaňyz düşende yüzüňiziň gazarmagyny islemeýärin. Halk üçin işläň. Eziz türkmenim, men sizin hemmäňize iň esasy can saglygyny, maşgala awadançylygyny, el ele berip bir dünýaly bolup halk üçin hereketde bir-biriňiz goldamaňyzy arzu edýärin. Türkmen beýik milletdir. Onuň taryhynyň, beýik geçmişiniň ölmez medeni mirasynyň täzeden dünýä ýaň salmak üçin edilýän göreşde her biriňize, her harekete öz adımdan beýik üstünlükler arzu edýär. Ol gün ýakyndyr, men onan ýaryn, sizem onanam. Täze ýylyňyz utly, mübarek bolsun. Hemmäňize sagaman öz ojagyňyza gowuşup
çağacıklarınız ağzı bir maşkalağınız bilen kalıverse azat erkin yaşlı baydaklı bir-tarap Türkmenistan'da 2022 yılı karşı almak nasip etsin. Köp sağ olun.